Gözäki näsazlyklar ençeme ýyllar bäri adamlaryň iň uly meseleleriniň biridir. Häzirki döwürde äýnek, linza ýa-da operasiýa arkaly bu meseleniň üstesinden aňsatlyk bilen gelip bolýar. Emma äýnek oýlap tapylmazdan öň görüşpes adamlar näme dipdirler? Olar üçin durmuş kyn bolan bolsa gerek. Äýnegiň kim tarapyndan oýlap tapylanlygy häzir hem belli däl. Ýöne onuň başlangyjy orta asyrlara daýanýar. Orta asyrlarda ýazgylar ulartmak üçin ýylpyllawuk, toglak daşlar ulanylypdyr. Okumak üçin ulanylýan bu daşlar ulanyşda giňden ýaýrapdyr. Olar bikonveks linzalardan we dağ kristallaryndan ýasalypdyr. 13-nji asyrda aýny senagatynyň ösen ýurdu bolan Rimde görüşpes adamlar üçin iki linzaly we elle tutulýan äýnekler öndürilip başlandy. Äýnekleriň häzirki günde ulanylýan görnüşine iň ýakynyny ingliz alimy we filosof Roger Bacon ýasapdyr. Emma äýnek oýlap tapylanyndan soň hem miopiya, astigmatizm, hipermetropiya ýaly görnüşler bolan göz näsazlyklarynyň dolu öňüni alyp bilmändirler. İlkinji öndürilen äýnekleriň linzalary konveks şeklinde, ýagny daşa tarap aýlagly bolanyň sebäpli olardyň ýakynyň görüp bilmeýän adamlar üçindir. Muňa garamazdan iň köp şol äýneklere isleg bildirilýärdi. Konkave, ýagny içe tarap aýlagly linzalaryň ýasalmagynyň gymmatdygy sebäpli daşdan görüp bilmeýänler üçin äýnekler 15-nji asyrda öndürilip başlanypdyr. Günümizde bularyň hemmesini ýekeje äýnekde birleşdirýän tehnologiýanyň bardygyna garamazdan äýnegiň kämilleşmegi aňsat bolmandyr. Larnet adly ilkinji äýnekler elle tutulýardy. Soňra kebelek ady bilen tanalan bu äýnekler burnuň üstüne dakylyp başlanypdyr. Ondan soňra taryhy kinolarda da görüşimiz ýaly bir göze dakylýan monokl adly äýnekler ulanylypdyr. Oýlap tapylan gününden başlap bir neçe şekilde bürönen äýnekler häzirki döwürdäki görnüşine 350 ýyl soň ýetýär. 1720-nji ýylda Edward Scarlett häzirki äýnekleriň sapyny oýlap tapýar. İlkinji äýnek satylýan dükan 1783-nji ýylda Filadelfiýada açylýar. Fotochrom äýnekler 1960-njy ýyllarda dörep, olar gün şöhletine garalýarlar. Ýapyk otoglarda öňkü durkuna gelýärler. Bu äýnekler 1960-njy ýyllarda dörese-de 2000-nji ýyllarda ulanyşda meşhur bolup başlaýar. 1980-nji ýyllarda kompýuterler meşhur bolup başlandan soňra olaryň göz üçin ziýanly täsiri ýaýrap başlapdyr. Muňa çäre hökmünde mawy ışık äýneklerini döredipdirler. Bu äýnekler gözüň süzülmeginiň we uky tertibiniň bozulmagynyň öňüne almagy kömek edýär. Häzirki günümizde äýnekler hem tehnologik enjamlara öwrilmäge umtylýar. Ýokary tehnologik äýnekler günden-güne özgermäge dowam edýär. Hatda görme okybyny ýitiren adamlara ýörüýte e-sight adly äýnek döredipdirler. Bu äýnek adata äýnekler ýaly dakylýar. Şekilleri iň gowy hille görkezýär. Bu äýnegiň kömegi bilen görme okyby bolmadyk adamlar ençeme ýyllardan soň görmäge başladylar. Bu äýnekler bolsa dalton, ýagny renk kör bolan adamlar üçin ýasalypdyr. Bu äýnegiň kömegi bilen daltonlar renkleri adata adamlar ýaly dogry görüp bilýärler. Facebook'un gurucusy Mark Zuckerberg'in meşhur suratkeş Vincent van Gogh'un hem daltondygyny bilýärdiňizmi? Häzirki döwürde dünýäde 300 milliona goly dalton bar we olaryň köpsi bu ýagdaýdan behabar ýaşaýarlar. Ondan başga da äýnekleriň her türlü tehnologik görnüşleri bar. Olarda ulanýan adama görä göz ölçeklerini ütgetmek, ýoluň ogruny görkezmek, video jaňlaryny sazlamak ýa-da sosial ulgamlara girmek ýaly mümkinçilikler döredilendir.